Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 19-njy agusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men, Ýogşan Arnawrwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenbaşda bolan ýerlenmesi baradaky habar çekýär. Soňky ýyllarda milliardlarça dollar serişde durýan beýik günalary köp guran Aşgabat ýylaty bu hili hadiseler barada habar bermeýär. Azatlygyň yerli habarçysynyň beren maglumatyna görä, Hazar deňizinde bolan ýerlenmesi yerli ýylatyň arasynda dogullaramagyna sebäp boldy. Şeýle-de bu hepde yerli çeşmeýäniň maglumaty esasynda howpsuzlygyň Aşgabat bilen Moskwa aralygyna gatnaýan uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagynyň ýeketek sebäbi däl bu arada habarmy köp okulypdyr. Aşgabatyň awtolog ýügen kärhanasynda adam helakçylygy boldy. Türkmenistan habarçy taslamasyny ilerledýär. Ekspertler Aşgabatyň Russiýadan arada galýanyny aýdýar diýen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulan habarlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlaryny okap, olarda berilýän maglumatlar barada öz pikirleriňizi aýtmaňyza garaşýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini täze okuw ýylynyň öňü sirasynda gelip bolsan habarlara syn bilen dowam etdirýär. Yerli habarçylarymyzyň berýän maglumatlaryna görä, Mary vilayatynyň umumy bilim berýän orta mekdeplerine beden terbiýe muallimlerinden 3 arka maglumatlary talap edilýär. Türkmenistan'da, hususan döwlet edara kärhanalarynyň adam resurslary bilen üpçünçülük ulgamlaryna işgärlerden 3 arka maglumatlaryny talap etmek tejribesi uzak ýyllardan beri saklanyp galýar. Bu maglumatlar işgärleriň ne derejede ygtybarlygyny, ýagny raýatlaryň işgärlerini garyndaşlarynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny keskitlemek nukdaýnalaryndan ähmiýetli bolup görünýär. Şol wagtda soňky ýyllarda 100 miňlerçe adamyň türmelerden geçmegi bilen 3 arka barlyklarynyň köp adamy alada goýanlygy, beýguna adamlaryň hem başga ýerleriniň eden jenaýet üçin rahatsız edilýänligi habar berilýär. Temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Üç arka kepilnamasy raýatyň üç arkasynyň, ýagny kakasynyň, atasynyň we garry atasynyň hemde ejesiniň, enesiniň we garry enesiniň ýa-da eje tarapyndan üç nesliniň wekilleriniň kadyet jogapkärçiligine çekilip çekilmänlikleri barada maglumatlary öýdüne jemleýär. Beden terbiýe mugallimlerinden üç arka kepilnamalary talap edilýär. Kepilnamalar mektep müdürlerine tawsyrylmaly. Mektep müdürleri bu maglumatlary hukuk goraýjy idaralara tawsyrýar. Diýip ýagdaýdan habarly bir bilim işgär aýdýar. Degişli resmi namalaryň näme sebäpden talap edilýänligi ýa-da näme üçin diňe beden terbiýe mugallimlerinden sorulýanlygy aýdylmaýar. Mälim bolşýaly üç arka kepilnamasy aýratyna döwlet iş üçünçülük ulgamyna we howpsuzlyk pudugyna ýyllar boýy talap edilýär. Habarçymyzyň aýry-aýry beden terbiýe mugallimleri bilen geçiren gurrundaşlyklarına görä kepilnama talaplary ýaňy ýakyna beden terbiýe we sport komitetiniň başlygynyň täzelenmegi bilen ilteşdirilýär. Ýa-da geçen aý Türkmen hökümetine geçiren ýer kadr çalşygynyň arasynda Türkmenistanyň beden terbiýe we sport komitetiniň başlygy täzelenipdi. Ýöne mugallimler şol hany beden terbiýe mugallimleri bilim ministrliginiň tabynlygyna bolup ýurdun umumy bilim berýän ähli orta mekdeplerine beden terbiýe sapaklary geçilýär. Raýatlardan üç arka kepilnamasynyň talap edilmegi şol bir wagtda kimdir biriniň dogun garyndaşlarynyň ýa-da ýakyn howsarlarynyň kadyet jogapkärçiligine çekilip çekilmänligi bilen bagly ýagdaýlaryň onuň iş hünär mümkinçiliklerine täsir etmegi marly beden terbiýe işgärlerine nägilelik töredýär. Şeýle talap näme gerek diýip bir beden terbiýe mugallim aýdýar. Ol kadyet jogapkärçiligine çekilen ýakyn garyndaşlary zerarly öz mümkinçilikleriniň ýa-da çağılarynyň mümkinçilikleriniň çäklendirilmegini adalatsyzlyk hasaplaýan ony gurrun berdi. Biziň ýurdumyzda tähel bir zat etseň, kadyet jogapkärçiligine çekip türme tutuglygyna hükm edip bilýärler. Bu bolsa geljekde diňe bize däl eýsem çağlarymyzyň durmuşyna hem böwet bolup bilýär.
diýip beden terbiýe mugallim aýdýar. Türkmenistanyň raýatyň 3 arka kagydyna kadiýet jogapkärçiligine çekilen ýakyn garandaşyň hataby alınmagy, onuň hususan harby we hukuk goraýjy edaralarda işlemegini, möhüm wezipelere eýe bolmak mümkinçiliklerini ymykly çäklendirip bilýär. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýüllerçe müň adam türmelerden geçirildi. Ýüllerçe müň adama garşy iş kesilip azatlykdan mahrum edildi. Şol bir wagtda onlarça müň adam günah geçişler bilen ceza çärelerinden boşadyldy. Halkara hasabatlara görä Türkmenistan türmelatynyň sany boýunça dünýäde öňnäki orunlara eýelýär. Şeýle ýagdaýda türmelerden geçirilen ýüzlerçe müň adamyň her biri kimdir biriniň kakasy, kimdir biriniň ýakyn howsary, enesi, atasy ýa-da ugly gyzy bolup bilýär. Raýatyň kadiýet jogapkärçiligine çekilmegi diňe onuň öz durmuşyna däl hem ýakyn howsarylarynyň durmuş we iş mümkinçiliklerini çäklendirýär. Ertirki gün meniň çagam ýakyn howsaryň kadiýet jogapkärçiligine çekilmegi bilen baglykda hukuk goraýjy edaralarda ýa-da ýokary wezipelerde işläp bilmejek bolsa, onda men näme üçin meselem oglumy harby gulluga goýbereýin diýip beden terbiýe mugallim aýdýar. Ol nobatdaky 3 arka barlyk torkunlaryna ençeme beden terbiýe mugallimläriniň işlerini ýitirip biljekdiklerini çaklaýar. Meniň pikirimçe, meniň 3 arkam meniň hojalygyma goşulyp bilmeli däl. Şonuň üçin 3 arka diýilýän zady ýatyrmaly diýip mugallim aýdýar we maşgalada kimdir biriniň kadiýet jogapkärçiligine çekilmeginiň onuň durmuş mümkinçiliklerini çäklendirmeli däldigini notaýar. Ol bu ýagdaýyň jemgyýetde iş kesilen adamlara we olaryň dogun garandaşlaryna, hatda dosýarlaryna müýünlük garalmagyny getirýändigini aýdýar. Habarçymyň töhbetdeşleri hukuk goraýjy edaralarda işlän ýa-da işleýän adamlaryň nesilleriniň köplenç jinaýat jogapkärçiligine çekilmeýänliklerini, olaryň güýçlü tanışlarynyň bardygyny gurrun berýärler. Taýyk gelip ýene biz ýarlara degýär diýip beden terbiýe mugallim aýdýar. Iň dogrusu bu ýurtdan gitmeli, daşary ýurtlardan iş tapmaly. Puluň bolsa çağalary hem daşary ýurtlarda okutmaly diýip bol sözüniň üstüne ýetirýär. Biziň 3 arkamyz däl hatda 10 arkamyzdam arasy pek jinaýat jogapkärçiligine çekilmedigen bolsa, bize wezipe ýetmez. Näme üçin bu ýurtda adamlar 7 ýaşlysyndan 70 ýaşlysyna çenli ýurtdan gidip bolsa gitmeli diýip gurrun edýärler. Sebäbi adamlar bolanok, gadagan, parawer, tanyş görýäli enliklerden halis ýadadylar. Doýdular diýip beýleki bir beden terbiýe mugallim Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Häkimetler soňky aýlarda diňe bir beden terbiýe mugallimlaryna näleýsem, halkara ýaşara gatnaşan türgünlerden, biometrik pasportlara ýüz tutýan adamlardan, hatda şu ýyl awazat ýa-hatçylyk zolugyny diňjalmaga bilen käbir adamlardan hemde haj diýaratyny ýiberilen adamlardanam 3 arka kepilnamalaryny talap etdiler. Şeýlelikde 3 arka kepilnamasy Türkmenistan döwletiniň öz raýatlar babatyny iň möhüm howpsuzlyk kriteriýalarynyň biri ýaly bolup görünýär. Azat radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistandaky pitikli beýlik websaytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com websaytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 milyon gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com websaytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdäniň zemininiň ýartyňy. 3 arka barlyklarynyň ýygydan geçirilýändigine garamazdan ýurtdaky syýasy, ykdysady we medeni ýagdaý. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanyň korrupsiýanyň derejesiniň peselmegine däli ýokary galmagyny alyp gelýär. Emma häkimetler bu ýagdaýa açyk hem anyk baha bermekden saklanýarlar. Korrupsiýa, para meselesi hususan her okuw ýylynyň öň sirasyna ýitileşýär diýip synçylar aýdýar. Habarçylarymyzyň berýän maglumatlaryna görä, bu ýyl hem täze okuw ýylynyň öň sirasyna ilçinne aýdylşyna görä para mögsümi mögzalýar. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär.
Balkanly enatalaryň ençemesi çağany ýöriteleşdirilen mekteplere 1-nji sınıpa yerleşdirmek üçin sorulýan paranyň möçörüniň 10 miňlerçe manada ýetýändigini aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 16 awgustda Sewitden maglumat berdiler. Türkmenbaşy şäherinde çağalaryny daşar ýurt dillerini çuňgur öwredýän yerli ýöriteleşdirilen mekteplere salmak isleýän enatalardan açaçan para sorulyp başlandy. Para şäheriň bilim bölüminiň käbir resmileri we mektepleriň ýolbaşçylary tarapyndan sorulýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly ene gurrun berdi. Enatalaryň sözlerine görä paranyň möçöri mektebiň ilat arasyndaky awraýyna görä 20 miňden 50 miň manada çenli ütgeýär. Bu Merkezi Bankyň kursunda 574300 Garawadaryň nyrhynda $1,000-2,500 töweregindedir. Bu mektepleriň arasynda şäheriň 1-nji, 10-njy, 13-njy, 26-njy mektepleri bar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz bellidi. Türkmenistanda başlangyç we orta bilim muht hasaplanýar. Ýöne habarçymyz çağlaryň bu mekteplere okuýby ýa-da goloýda ýaşaýandygy esasynda muht girmek mümkinçiliginiň tas ýokdugyny aýdýar. Bu mektepler para vermedik enatalaryň çağalaryndan inglis dilinde sine galyp olaryň hemmesini ýykyp goýberýärler. Sebäbi bilim işgärleri olardan 6 ýaşly çağalaryň bilmejek zatlaryny soraýarlar. Bu mektepler adaty raýatlaryň çağalary üçin däl. Dip Balkanly başga bir ene aýtdy. Azatlyk şäheriň bilim bölümi we mektepleriň administrasiýalary bilen habarlaşma synanşda ýöne ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada maglumat alyp bilmedi. Awgust aýyndan başlap Türkmenistanyň orta mektepleri çağalary 1-nji sınıpa kabul etmek üçin resmi namalary kabul edip başladylar. Resmi metbuatyň 26-njy iýulda çap eden habarynda 2023-nji 24-nji okuw ýyly üçin 1-nji sınıplara 2017-nji ýylda dolan 6 ýaşly çağalaryň 10 miňlerçesi kabul edilýändigi bellense-de olaryň takyk sany barada hiç zat aýdylmady. Şeýle-de habarda ýurtda işleýän orta mektepleriň umumy sanynyň 2000-e goloýlaýandygy bellenilýär. Ýurdun 200-e goloý mektebi matematika, informatika, tebiği ılımlar, takyk ılımlar we ynsanperwer ılımlar şeýle hem inglis, rus, nemes, fransuz, italyan, Hytaý we beýleki daşary ýurt dillerini öwretmäge ýöriteleşdirilendir diýilip maglumatda aýdylýar. Ýöne onda ýöriteleşdirilen mekteplere girmekdäki para berim barada mesele gozulmaýar. Türkmenistanda çağalary başlangyç sınıpa kabul ediş möwsümindäki para berim meselesi barada Azatlyň habarçylary ýyllar boýy habar berip gelýärler. Geçen ýylyň 16 awgustunda Lewap vilayetinde habarçymyz Türkmenabad şäherinde çağany öz ýaşaýan ýerindäki dälde başga etrapçydaky orta mektebe salmak üçin paranyň möçörüniň $500, ýöriteleşdirilen mekteplere salmak üçin paranyň möçörüniň $1500 ýetýändigini habar berdi. Ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz ýöriteleşdirilen mektepleri tamamlan çağalaryň hem ýurdun ýokary kujaýlaryny parasyz tas girip bilmeýändigini, sebäbi para berimiň ýurdun tas ähli puwdagyna ýaýrandygyny aýdýarlar. Ýöne enatalaryň ençemesi bu mektepleri tamamlan çağalarynyň daşary ýurtlaryny çuňgur öwrenip, daşary döwletlerdäki okuw jaýlaryna giren halatlarynda öz bilimi, başaryny bilen okap bilmeklerini we ýokary hünärli hünärmen bolmaklaryny umyt edýändiklerini aýdýar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa barada hasabatlarynda iň yaramaz orunlarda yerleşdirilýär. Transparency International guramasynyň şu ýylyň ýanwarynda çap eden soňky indeksinde Türkmenistan dünýäde we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda iň pes baha alanlaryň biri bolup, oňa 19 bal berildi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň bilimiň ýagdaýy we onuň ýurdun kadr meselelerine ýetirýän täsiri baradaky ýürüýte söhbetlen dowam etdirýär.
Prezident Serdar Berdimuhammedowyň hökümet mejlisinde aýdyňlaşdyrman muallimlaryň aýlyklaryny köpeltmek meselesini gowalganyna 6 aýdan ograk wagt geçdi. Emma bu urda şol sanyny beýleki möhüm hünärmenleriň aýlyklaryny köpeltmekde hem göze görünüp duran üýtgeşiklik bolmady. Ýogsa ýurtda her ýyl 10% köpeldilýän aýlyklaryň ýeterlik däldigini öňkü prezident Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem gaýtaklaýyn tasdik etdi. Kiçi Berdimuhammedowyň sözlerine görä, muallimlaryň rahmet haklary olaryň käriniň awraýly we ýaşlary özüne çekýän kär bolmak üçin zerur bolup durýar. Ýöne Türkmenistanyň muallimlary dini aýlyklarynyň az bolmagy däl, hem pedagoglaryň we okuwçylaryň köp wagtynyň hökümet çärelerine we ideologiýa sapaklaryna sarp edilmegi hem kyn ýagdaýa salýar diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Şol wagtda Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy, durmuşyň gymmatlamagy, bilimdäki paraxorlugyň hem goltugundan göterýär. Okuw bilimi höwessiz köplügiň okuw ihlas edýän okuwçylar bilen deň ýa-da olardan gowy bakalmagyny, netijede ýaşlaryň arasynda okuw bilim meselesindäki biparklygyň güýçlenmegine öz boluşly rol oýnaýar. Azatlygyň söhbetdeşleri soňky ýyllarda ýaşy bir çene baran, tejribeli muallimlaryň ýygyderli pensiýa çykmagy bilen mektepleriň käbiriniň boşap galyny çalym edýändigini, sebäbi olarda enatalaryň, okuwçylaryň hakyky syla hormatyna münasip bolan pedagoglaryň tassan ýokdugyny aýdýarlar. Şarapda bu aladany hökümetçi nesir bilen söhbetdeş bolan aýdymçy şahir hem dilinden saptyrdy. Ol golaýda odal okan we işlän ýokary okuw jaýyny Türkmen Döwlet Uniwersitetine baranna ol ýerde Nadar Gullaýew, Begmurat Ussaýew, Bäşim Şamradow, Sapar Güjükov ýaly öňkü atly, awraýly muallimlerden diňe Begmurat Weýsowyň galanlygyny görüň berdi. Anonimlik şertinde urlaşan Aşgabatly dilçiniň tasdiklamagyna görä, ýurdun ýokary okuw jaýlarynyň we orta mekdepleriniň tejribeli muallimlaryň azalmagy we täze, has bilimli, döwrewap pedagoglaryň ýeterlik derejede taýýarlanyp bilinmezligi ýurt üçin zerur bolan kadrlaryň ýetişdirilmegine uly bökdönçlik töredýär. Onuň pikirçe, döwletiň Türkmen döwlet habarlary ýaly esasy habar gullugy hem inni uly kadr kynçylygy bilen ýüzüňiz bolýany çalym edýär we resmi habarlardaky taraşlanmadyk sözlemler hiç kimi geň galdyrmaýan adaty bir zada urly. Diňe mektepleriň muallimleri däl, ýokary okuw jaýlarynyň muallimleri hem inni esasan soňky 10 ýyllarda bilim ýa tejribe alan adamlar. Olaryň arasynda jan edip sapak geçýäni känler. Diňe baryp gaýtmaly, wagt geçirmeli diýen adam kän. Bu diňe muallimlere hem degişli däl, okuwçylaryň hem köpüsi şeýle pikirde. Gowy koýan okuwçylar bar. Ýöne umumy ýagdaý olary hem ruhdan nöşürýär. Sebäbi suw getirenem, küýde dögenem bir. Para peşkeş bilimden has ýokary çykdy diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Bu aýdylýan zatlar Azatlygyň ýene bir gedek mektep, muallim meselesine ýüllenmegine sebäp boldy. Ýogsa radio, yerli habarçylaryň we synçylaryň maglumatlary, pikirleri esasynda Türkmenistanyň okuw, bilim meselelerini şu ýylyň başynda fevral aýynda hem ýüllenipdi. Azatlygyň habarçylary bilen geçen hepdäniň dowamyna gürleşen ýaşaýjylaryň köpüsi bilimdäki baş meseleni berim peşkeşde paraxorlukda görýär. Paraxorluk çağılar bağına gatnap başlanýar. Bir çağany çağılar bağını bermek üçin 500 manatdan 1000 manata çenli aralykda para vermeli bolýar. Eger çağılar bağı täze prestijni diýilýän deshgada ýerleşse, paranyň möçberi 1000 manata çenli köpelýär diýip Azatlygyň söhbetdeşi anonimlik şertini öz pikirini paýlaşdy. Onu tasdiklamagyna görä çağılar bağı köne jaýda ýerleşýän bolsa-da ýok diýeni 500 manat para vermeli. Orta mekteplerde hem ýagdaý gowy däl, çağan Rus mektebine ýa-da ýürütüleşdirilen mektebe ýerleşdirjek bolsaň adynyň 4-6 000 manat aralygyna para vermeli. Orta mektepleri gowy baha bilen tamamlamak üçin para vermeli. Soň ýokary okuw jaýlaryna girmek üçin para vermeli. Bu ýagdaýlar tas hemmadan bilýär diýip söhbetdeşlerim daýdýar. Şu ýyl çağlaryny ýokary okuw jaýlaryna saljak enatalaryň köpüsi 6 aý öňünden pul geçirdi. Ýöne öňünden para beren enatalaryň hem köpüsi lap geç boldy. Olaryň çağlary okuwa girip bilmän ýyllaryna geldi diýip radionyň söhbetdeşi özüne anyk maglumatlaryň bardygyny aýtdy.
Misal üçin fevral aýyna 200.000 manat pul geçiren enatany bilýärin. Ýakynda egzameni boldy. Olaryň çagaty egzaminden geçip bilmän, ýygyna dolanyp geldi. Howpsuzlyk aladalary sebäpli ol çaganyň Haýty institutu dokument tapşyranyny aýtmaýyn. Tanaşlarymyň tasdiklamagyna görä okuwjy aýlaryna giriş synawynyň öň kim köp bermeşek auksiony başlanýar. Şu ýyl medisina institutuna girmek üçin 500-600.000 manat aralygyna para beren adamlar bar diýip ýaşaýjy aýtdy we bu okuwçylaryň okuwy tamamlaýança para bermeli boljakdygyny hem sözüne goşdy. Söhbetdeşlerimizin köpüsiniň pikirine görä türkmen emeldarlarynyň öz wezifeleriniň hyýanatçylykly peýdalanyp barha kän para almagy ýykyn etmegi, olaryň okan döwlerini beren paralaryny ýygyny almak we hassa baýamak istegi bilen bagly. Gurbanly Berdimuhammedow häkimet başyna gelende neşekeşligi ýok etjek diýdi. Hakykatdan hem neşekeşlik adyldy. Ol para horlugy hem kökü damary bilen ýok etjekdigini aýtdy. Öňkü prezidentiň ogly hem para horlugy garşy görüşjekdigini aýtdy. Emma para horluk adylmaýar. Adamlar nira barsaň para, korrupsiýa bu bir kesele urilip diýerler. Diňe para, horluk öden bu açaçan edilýär. Hamala bir edara barıp kasasyny pul tölenýäli. Puluny berýän çagaň okuwa girýär. Puluny berýän işe girýän. Diňe para, horluk bu endigiň arkasyna uly bir soragdur. Ýöne bu başga tema diýip azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jeminiň Türkmenistanyny bilim we kadr meselelerine bagyşlanan ýürüýte gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlerimiň käbir bilimdäki paranyň möçberiniň ýokarlanmagyny, ýurtdaky kynçylyklaryň çuňlaşmagy, adamlaryň ertirk güne bolan anamlarynyň azalmagy bilen hem baglanşdyrýar. Bu ýagdaý hususan adamlaryň öz sagalaryny ýaşlykdan haýsam bolsa bir daşary ýurt dilini öwretjek bolup jan çekişinden görünýär. Ýurdun günwatar sebäpden habarçymyzyň maglumatyna görä, şu ýyl daşary ýurt dillerini çuňlaşdyrylan görnüşde okudýan mekteplerde paranyň möçberi mektebiň awraýyna görä 20.000 manatdan 50.000 manata çenli aralykda boldy. Bu mektepler awgustyň 10-na çenli öz okutjak okuwçylaryny dolýan ýaly saýlap aldylar. Enatalaryň özara urrunçylykda tasdiklamagyna görä, çagatyny berýän kim bolsa bolsun, ýagny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri, Kadiýet, prokuratura işgäri, tapawdy ýok. Para bermese onuň çagaty bu hili mektebe alınmaýar diýip habarçy öz çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Onun sözlerine görä, daşary ýurt dillerini gowur edýän mekteplere getirilýän 6 ýaşly çagalar enataty para bermese ingliz dil synagyndan geçip bilmeýär. Bu mektepler garyp halkyň çagalar üçin näl, garyplar üçin ýöneköy orta mektepler bar. Olar diňe san olup barıp gaýsarar bolýar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Daşary ýurt dilini bilmek zerurlugy azatlygyň bir söhbetdeşiniň pikirçe ýurtdaky işsizligiň derejesiniň ýokarlanmagy, durmuşyň gymmatlamagy we geljekde başga bir ýurda işlemäge gitmek mümkinçiligi bilen baglykda ýokarlanýar. Ýokar okuw tamamlanan adamlar hem işden çykyp çörek gözlegini daşary ýurtlara köp gidip başlady. Sebäbi bärdäki aýlyklar güleran aýlamagy ýetmeýär. Inni bärde para berip instituta girmek näme gerek diýen sorag döreýär diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmen mekteplerindäki bilimiň derejesi söhbetdeşlerimiziň köpüsiniň pikirine görä soňky ýyllarda hakykatdan hem gowşaýar. Tapaklarda alınýan barlyk işleriniň diktantlaryň tekstlerin mugallim tarapyndan doska ýazylyp berilýän wagtlary hem az bolmaýar. Okuwçylar olary arasajy depterlerine göçürmeli edilýär. Mugallimlaryň barlyk işlerini seýle görnüşde almagynyň sebäbi gelýän barlykçylaryň okuwçylaryň bilimine gowy baha bermegi üçin gerek diýip ogly mektepde okuyan ene aýtdy. Mundan başga daşary ýurt dillerinden tapak berýän mugallimlaryň arasynda öz öwredýän dilinde gowy gürläp bilmeýän pedagoglar hem bar. Olar tapaklaryny türkmen dilinde geçýärler. Bu ýagdaýda geçirilen tapaklardan soň okuwçy öz öwrenen daşary ýurt dilinde diňe salamlaşmagy, howa ýa-da ýok diýmegi başarýar diýip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmen mekteplerine mahsus ýene bir ýagdaý bolsa, tutuş klasda diňe 4-5 okuwçynyň jan edip okumagy, beýlekleriň diňe gelip gidýän okuwçylar bolmagy bilen bagly diýip radionuň söhbetdeşleri bu ýagdaýyň ýurdun köp mektebine mahsusdygyny aýtdylar. Mekteplerde okuw bilime bolan höwesiň seýle derejede pese gaçmagy ýaşaýjylaryň biriniň pikirine görä ýurtda köpelen para horluk bilen bagly.
öňkü ýyllarda ýokary okuw jaýlaryna girmek ýa-da gowy mekteplerde okumak üçin berilýän parany gidileýärdiler. Indi adamlar bu barada açyk gurrun edýärler. Näçe para berendiklerini aýtmakdan hem çekinip durmaýarlar. Egzaminlere girýän çağlar para bilen islendik synygdan okuman geçip bolýandygyny gaty gowy bilýärler. Bu olaryň gözleriniň alnynda diýen ýaly bolup geçär diýip söhbetdeşlerimiziň biri mekteplerde, ýokary okuw jaýlarynda hakyky bilim alýan okuwçynyň gaty azdygyny öňe sürdi. Bilimdäki paraxorlukdan şikayet edýän ýaşaýjylar hususan da lukmançylyk mekteplerindäki ýagdaýyň çynlygyny belleýärler. Azatlygy pikirini aýdan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, näçe adamlaryň bergi borja batyp, daşary ýurt lukmanlaryndan kömek gözlemeginiň sebäbi hemmelere düşnükli. Türkmenistandaky lukmanlaryň köpüsine jan ınanar ýaly däl. Hatda anyk diagnoz hem goýup bilmeýärler. Olaryň arasynda ähli synagdan para berip geçen lukmanlar hem bar. Ýöne men ähli adamy bir aýakdan sürmek islemeýärin. Arasynda hakykatdan da jan edip okan, isine ihlasly lukmanlar hem bar. Ýöne olar gaty az diýip ýaşaýjy aýtdy. Şeýle de söhbetdeşlerimiz mugallimçilik käriniň möhümdigini, emma bu uğurda hem para berip okan, tapaklaryny gowy gurnap bilmeýän mugallimlaryň gaty kändigini, bilim ministrligining her hili dawarly çäreleri, eginiş düzünlerine asy üns berip, berilýän bilimiň çuňlugyna we hil meselesine göz ýumýandygyny öňe sürýärler. Hormatly dinleyijiler, siz biziň Türkmenistany bilim we kadr meselesine bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistany bilimiň çökmegini söhbetdeşlerimiziň bir näçesiniň berk ynanjyna görä esas sebäp ýurtda döredilen şahsiýet kultu bolup, şol bir adamlaryň we olaryň başga agdalarynyň asy makabatlandyrylmagy bilim düşünjäniň ösmegine uly ziýan ýetirýär. Çağlaryň we mugallimlaryň şol sanyny enatalaryň gymmatly wagtlarynyň gerekmejek dawaralara sarp edilmegi 10 miňlerçe bilimsiz, emma diplomly adamlaryň döremegine we türlü wezipelerde yerleşmegine, ýurdun ösüşine günnelik ýagdaýda emel päsgelçilik döredilmegine sebäp bolýar diýip ýerli syýynça aýtdy. Hökümet çäreleri diýilýänler Prezidentiň adyndan çykarylan kitaplaryň wagt çäreleri bilen bilelikde hökümet mejlisleri baradaky ýygnaklar, düşünür sapaklary ullaryň we çağalaryň köp wagtyny ogurlaýar. Mugallim sözüniň gadyr gymmatyny, olaryň awraýyny pedagoglary köçer assalamak, baglara ýydak etmek, pagta ýygmak ýaly işlere çekýän hökümetiň özi aýak astyna sarly diýip azatlyk bilen gurlaşan ýaşyl mugallim aýtdy. Onuň pikirçe Türkmenistanyň mugallimlaryň aýlyklary gatal we eger döwlet bu mesele gyssaly seretmese gelýän ýyllarda özüni söýleýän köp mugallymyň başga işe gitmegine sebäp bolar. Para vermedik mugallimlere 6 sagatdan köp sapak bermeýärler. Türkmenistanda 25 ýa-da 40 sagat almak üçin 25 miň manat para vermeli. Mugallim 50 sagat okudan ýagdaýyna 4500 manat aýlyk alyp bilýär. Bu Türkmenistanyň gara bazar kursyny 200 dollardan tehel gowrak pul bolýar. Munyň üçin mugallim 6 günläp 1 sagat 8-den agşam sagat 6 senli işlemeli. Öýüne gelende bolsa konspekt ýazmaly. Ertirki işini taýýarlanmaly diýip ýaşyl mugallim bilim mektep meselesiniň ýaş prezidentiň öňünde duran iň agyr ýöne gyssaly çözülmeli mesele bolup durýanlygyny ýetdi. Söhbetdeşlerimiz ýokary okuw jaýlarynda işleýän mugallimlaryň hem aýlyklarynyň gatazlygyny aýtdylar. Ýokary okuw jaýlaryndaky ýöneköý mugallimlaryň alýan aýlygy 3000 manata hem ýetmeýär. Ul mugallimler, dekanlar, professorlar, dosentler 4500 manat aýlyga işlemeli bolýarlar. Aşgabatda bu puly güzeran aýlamak mümkin näl. Bu bilimdäki paraxorlugyň uly bir sebäbi bolup biler diýip anonimlik şertinde gurlaşan söhbetdeşimiz aýtdy. Döwlet mugallimlary ujypsyz aýlyk berip para alyberin diýýäni meňdiýär. Emele gelen ýagdaý tas hemme kişi bilýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Aýdylmagyna görä, saglyk edaralaryny daşary ýurtlardan satyn alynan döwrewap enzamlardan baş çykarýan yerli lukmanlar ören az we bu iş esasan daşary ýurtlardan gelen lukmanlary ananlýar. Söhbetdeşlerimiziň tasdiklamagyna görä, Türkmenistan mugallim lukman kadrlaryny ýetişdirmekde däl, ähli urda ýyda galýar.
o hojalyk buğdagynda hem saýat bolýar. Olýanky bilimli agronomlar ýok, kadrlar hem gowy taýýarlanmaýar. Milli howpsuzlyk işgärlerini, polisiýa işgärlerini içinde hem bilimli kadr adally diýip ýerli syýynç aýtdy. Onuň pikirçe, bu meseleniň çözgüdüni mugallimlaryň iş şertlerini, aýlyklaryny gowlandyrmakdan, bilim ulgamyny düýpli özgertmekden başlamaly. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize pikirlerinizi ýazypdy, telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Bekleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünü yazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak. Sizde Türkmenistan'daki hakiki ýagdaýlar barada täze we ekskluziv habarlary, täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Azatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Azatlyk radiosu ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.